Türkmenistanyň durly tebitlerinde degislerlikdäki köni uloglary gysgaly tehnika gurotlyk barlygyndan geçirilmek talap edilýän mahaly, käbir ulog eýelleri sol tanda ýolagçy gatnaýan hususy awtobuslaryň sürüjüleri paranyň öwedine hukmany barlygdan diňe ýüzüle geçýärler. Geçen hepdeden bäri Mar vilayatynda polisiýa müdürliginiň işgärleri 1990-njy ýyldan öň öndürilen awto uloglaryň eýelerinden uloglaryny şu aýyň aýagyna çelini tehnika gurotlyk gözegçiliginden tizden tiz geçirmegi talap edip başladylar. Polisiýanyň sözlerine görä, häzirki çärelerin sebäbi sebitde jenaýatçylyk, sol sanda ogurluk we talaňçylyk hadisalarynyň öňüne almak tagallalary bilen bagly. Häzir ýöremän ýatan ulogyň döwlet belgesini başga uloga dakyp jenaýat edýärler we soň olary tapyp bolmaýar. Şonuň üçin ýolbaşçylar häzir kimiň ulogy ýöreýän bolsa, olary gurotlukdan geçirmegi talap edýärler. Bagryny ýere berip bejerişden galan uloglaryň döwlet belgesini bolsa, polisiýa bölümine tapşyrmak talap edilýär. Diýip Marly ulog eýesi polisiýanyň aýdan sözlerini gurrun beripdi. Sol bir wagtda habarçylarymyz ýylda bir ýeze hukmany amal etmeli gurotlyk barlygyndan paranyň öwedine diňe ýüzle geçip bolýandygyny aýdarlar. Olar bu usuly hususanda döwletiň jemgyçilik transporty bilen birlikde şäher içi gatnaýan hususy awtobuslaryň sürüjüleriniň hem baş goşýandygyny belleýärler. Lewapdaky habarçymyz vilayatyň merkezi Türkmenabad şäherinde ýüzegoloy hususy awtobusyň ýolagçy gatnaýandygyny, emma olaryň aglabysynyň öndürilen senesine 40 ýyl çemesi wagt bolandygyny aýdýar. Türkmenabadda ýolagçy gatnaýan gaz 53 kysymly hususy awtobuslaryň tas ählisi baryp 1980-90-njy ýyllarda öndürilen ulaglardyr. Olaryň içi gaty hapa oturuşlary çaňly içinde hem dizeliň ýygy aňkapdyr. Bu çaşan awtobuslar ýolda ıraň atyp gaty sesli hereket edýär. Bularyň tekerleri hem sürtülüp ýasy bolup gidipdir. Onun ýolda haçan durup galjagy gumana şäherde döwletiň awtobuslary ýetmezçilik edýänligi sebäpli adamlar 1 manat töläp hili has yaramaz uloglardan peýdalanmaly bolýarlar. Diýip Türkmenabadly bilim işgärleriniň biri tathir gündüz bolýan ýagdaýlaryny habarçymyza gurrun berdi. Ol bu köni awtobuslaryň görnüp duran kemçiliklerine garamazdan olaryň ýyldan ýyla gurotlyk barlygyndan meselesiz geçýändigine üns çekdi. Polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň vilayat boýunça bölümine barlyga geleninde 100 manat paranyň öwedine islendik ulagy guratlyk barlygyndan meselesiz geçirip bolýar. Ilki bilen kassada barlyg üçin 67 manat, ýol salgydy hökmünde hem 400 manat resmi töleg etmeli. Mundan soň ulagy ýörüýte çukurly otaga eltmeli. Asliýetinde bu ýerde ulaglar doly barlygdan geçirilmeli. Emma para beren sürüjiniň ulagynyň diňe seriýa nomeri barlanýar we ol goý berilýär. Diýip bu ýagdaýlara saýat bolanlaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Ýokurda beýan edilen ýagdaýlar şeýle-de degisli barlygdan geçmedik uloglaryň itaatan hem ýolagçy gatnaýan awtobuslaryň duçar bolup biljek köçe ýol helakçylykları barada sebitiň häkimliginden we ýol polisiýasyndan maglumat almak başartmady.